Bismillahirrahmanirrahim. Dördünji jelese Kyýamatyň alamatlarynyň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Allah Taala ihsan etdi. Allah Taalanyň öýünde her gije-de şu sagatda gelip-de şu tada oturyp Owala namaza gözleşip oturmaklygyň özi bir ulakan döwlet. Pygamber aleyhisselam aýdypdyr, bir adam gelip namaza gözleşip dursa, şol adam eýni namaz okyp duran ýalak diýipdir. Ondan beter alada şuňa bolmaly, namaz başlamaka öwünçäk gelip-de namaza oturyp mesjitde namaza gözleşip oturmak. Ondan tazamanyka şol adam namaza gözleşip durýar. Oňa perişde şoň hakynda doga etdi. Allahumma gfirhu, Allahumma arhamhu. Ya Allah şu bendäni bagyşla, şu bendäňe rehm et diýdi. Soň şol olakan bir gawy ahlak şu özümiz şony öz wujudymyza getirsek azan çekilenini gözleşip durmaly. Kätmin azan çekilsin biz gaýdaýyn. Ýa kamat diýilsin, o da mesjide gireýin. Daşarda etýän işimiz ýok. Eýne mana Araz aýda sen görýäň nagadar wagtlar telef bolýar. Tarawa okyp daşary çykyp näme edilýär? Hiç zat edilenak. Omşta diýene zawur-zawur okyp sawanyň galýar. Öz wagtyň gelmäkäň zaýa, gideňde-de zaýa. Şu taýda musulman dogan şi ömür daşy ömür. Geçip barýan ömür şu ömri gadyr bilmeklik gerek. Öňde biri hoz satyp oturmuşdyk diýýär. Oňa ol adama baryp-da, hoz satyp oturan adama bärden bir semej adam hewar ýekdende kefaýtda kebinden dänmeýäniň biri baryp ýaňka agam salam aleýkum we aleýkum salam şu hozuň bar ýoguny maňa bersene diýipdir. Bar ýoguny ýöne maňa ber. O indi akdem diýýän, aýtýan kibi akla berene kim berjek ony size? Satyp oturan bar ýok sermaýasy şu. Ýene aýtdy diýýär. Sen şu hozuň bar ýoguny maňa bersene. E tawsar e näme tutduň diýdi. Hozuň hem ben saňa berip boljak men. Hemmesini berip bilmeseň lagal 10 kilo ber diýdi. 10 kilo. Näce 10 kilo bermeseň? 10 kilo de berip biljek. Bolmasa 1 kilo ber diýdi. 1 kilo de berip biljek. Lagal bir däne ber diýdi ýaly. Bir däne ýüzüň gödäsi el çeken akdy, men bir däne diýdi. Ýene bir däne ber diýdi. El çeken akdy, ýene bir däne. Ýene bir däne, ýene bir däne. Ýene bir däne el çekse sowujak geldi. Ama diýdi, ol akylly adam işdike boldy. Men saňa biraz düşündirjek bolýan diýdi. Şi seň ömrüň metalyna diýdi, satyp duran hozuň. Sen şuň hemmesini ber diýseň-ä, sen bermediň. On kilo-da sen bermediň. Bir kilo-da sen bermediň. Näçe bir-birden berip duň, ine kim ýetse on ýakydyň, ýene palança agram bolýar-da. Ömrüň deşi diýdi. Keşi azajyk wagtlar eke şu biziň zendigimizde otada çaý bilen, otada ýene bir zat bilen, otada bihut gürrüň bilen şu geçip du biziň ömrümiz geçip du, şu ömür geçip du. Onuň üçin näme hem jemlense bar ahy. Bir günüň içinde nagadar wagt bolýar. Şo wagtlardan biz eger dogry istifade etsek, Kuran öwrenmeklige, halal, halal, haram öwrenmeklige, oturyp mesjide zikr etmeklige, mesjide gözleşip durmaklyga, şuň hemmesi şula bilen şu azajyk wagtlar ýeke wagtdan marahim bir biduni gyýmat biziň zendigimizden gidip du. Eger şular bir bernamelizi edip bolsa, şondan behterin suratda ömrüňden istemal etseň bolsa. Ýa Kary sahip imam ýasy namaz okypdy. Näme diýdi? Femen taqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun. Her bir erkek zenany ki oň terezisi ertir kyýamat gün sogap terezisi agyr bolsa, şol jamaat, şol erkek zenany ki terezisi agyr bolupdyr sogaby. Fa ulaika humul muflihun. Şolar nejat tapan adamlar. Nejat tapan zenanlar. Ve men khaffat mawazinuhu. Emma her bir erkek zenany ki sogaby az bolsa. Fe ulaikellezine hasiru enfusahum. Özlerine zerer beren adamlar. O da musulman dogan şu wagty bar ha. Şuny gadyr bilip de bar hem şuny istemal etmek gerek. Şu 24 sagat ýaşaýyş ki her gün geçýär. Eger şu düşüm biziň kellämize gelsemişdi. Kelleden de artypdy bar ahym, bir gaş etek ýürege gaçsamyşdy. Ke şu gün başlady meň imtihan şu gün. Şu gün meň imtihanym başlady. E, hesap et ýaňy mollalardan bir näçe imtihan aljak diýip, Bulara bana forza de berdiler, mollany şeýle bir gurnaýar, bäkot gurnasa gurnana. Ýa şu wagt oglanjykda-da şu wagt medresede imtihan bolanda nagadar bihut zatlardan el çekip, hatda ene-atasy şoňa tabşyryp, sen okuýaweri, kem getiramawery, musabaga suratynda magam getirmeli, eger menen sen-de zindigimizde şu ýüregimize düşse, kebagan her gün aladaň bilen başlaýar, oturyp özüň Hudaýdan doga etseň, ýa Allah, bu gün-de imtihanyň başlady. Towfyk ber ýa Allah gözüm hifazat edeýin, hä, dilim hifazat edeýin. Wagty istemal etmeli. Şu 24 sagat bara, şuny bölmeli. Dünýäň işleýän wagtyň belli. Oglan-uşagyň haky bar belli. Istirahatyň wagty bar belli. Onam şunda näme? Wala tense nasibaka mined dunýa diýýär. Karuna hitapdyr. Ve la tense nasibeke mined dunýa. Dünýeden öz hessäňi ýatdan çykarma. Şu dünýeden biziň hesabymyz näme? Iýeniň, içeniň, geýeniň, o näme? Ahyret üçin öwden ibereniň. Galan kimiňki? Galan oglan-uşaňky, dogan-gardaşyňky, enemiziň, ataňky bizden öňçä gitmedik bolsa, Pygamber sallam näme diýýär? Adamzadyň ogly ýakulu ibn Adam, mali, mali, mali. Adamzadyň ogly meň malym, meň malym, meň malym diýip aýtýar. Meň maşynym, meň öýüm, meň motorym, meň ýurdum, meň falanym, seň malyň näme diýýär? Seň malyň pygamber üç zat diýipdir. Iýip sawanyň, geýip-de könelteniň, ýyrtanyň, we näme? Hudaý üçin kyýamat ibereniň. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min haýr. Ol bir zady ki öz öňüňizden haýyrdan iberýärsiňiz. Her bir haýyr iki bolsun. Tejiduhu indallah. Oň sogabyny Allahyň ýanynda taparsyňyz. Galanlary näme? Galanlary hemmesi amanat musulman dogan. Oňam şu taýda maş 24 sagady inşallah taala bir bernamelizi bilen şuny beneh we ehsen ahyrete gazanmana istifade etmesin. Maňa sana berlen nowa şu. O geçenler barmyşdyk, biz ýokmuşdyk. Ine şu wagt biz bar, geljekden jeýit adamlar gelipdi. Ine kim ýene näçe ýyldan hawa, şeýle şeýle bir aşana humma falany bar. O şeýtdi de beýtdi de bizde bir gürrüň. Ýene nobat başga kişi ýetýär. Şu wagt nobat biziňki ýöne. Näme etmeli? Allahny razy etmeli. Kyýamaty gazanmaly. Ebedi gitmeli, soňra öwrüp gelmek ýok musulmanlar. Maňa saňa berlen nobat. Allah kabul etsin hemmejigimizi. Indi baraýly äsli öz dersimize. Ki Pygamber Huda aleyhissalatu vesselam şi kyýamatyň bolmaka bolmadan öňçe bir şey ýagdaýlar aýdypdyr, şoň üstüne gürrüň edip barýar. An Ebi Zerr radiyallahu anhu kal, kal Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, hine garabet şems, etedri hin eyne tadabu hadihi? Hazreti Ebu Zer radiyallahu anhu ravi rivayet etýär. Ol wagt ki gün batdy diýär. Gün batyp barýar aşakdan. Pygamber Huda aleyhisselamyň ýanynda müşrik şonda. Hazreti Ebu Zer diýe, Pygamber Huda menden sorady diýe, Etedri eyne tezhebu hadihi? Şu gün nirek barýar, bilýäňmi şony diýdi. Kultu Allahu we Resuluhu alem, Allah bilen Pygamber gowy diýe. Gün nirek barýar? Pygamberimiz aýtdy diýe, fe inneha tezhebu hatta tesjude tahtal arş. Şu gün barýar arşyň aşagyna garşy, batyp barýar, arşa garşy, Allahyň arşyna garşy, şu näme etjek bolýar? Sežde etjek bolýar diýip. Otam näme etýär? Şu sežde etjek bolany fetestedinu. Şonda ejaza talap etýär. Ki ýa Rabbi Allah, maňa ejaza ber, maňa sežde etjek. Gün batyp barýar, Allahdan ejaza dileýär. Ýa Rabbi Allah, Allahnyň arşynyň aşagynda men saňa sežde etjek diýip aýtýar. Otam feyu'danu leha. Oňam şoňa ejaza berilýär, gün sežde etýär, dogup barýar, batyp barýar, dogup barýar, batyp barýar. Gün şu suratynda Allah Taala zol sežde edip otyr, arşynyň aşagynda bimisal Allahnyň arşynyň aşagynda. Ýöne diýipdir pygamber, "Ve yuşaku en tesjude ve la tuqbalu minha." Ýakyn bir wagt bar, inäle kem boljak, ke näme etjek? Sežde etjek bolýar. Emma ondan kabul ediljek ýa. Tur, indi seždäň wagty tökendi. Ve testa'dine fela ve testa'dinu fela yu'zanu leha. Ejaza ber ýa Allah, men saňa sežde etjek diýip aýtýar, emma o güne ejaza berilmeýär diýip aýtýar. Ve yuqalu leha irji'i min haythu ji'ti. Öwrül, nirden gelen bolsaň, şeýle öwrül. Gün indi batypdyr, etekçe batjak bolýar, sežde etjek bolýar, öwrül indi. Indi ýaňaça etek gaýtmak niýetiň ýok, ýa ejazaň ýok, öwrül yzyňa diýip aýryljak diýýär. Şondan yzyna öwrüljek diýýär. Fetetlu'u min magribiha gün şonda aşakdan dogup gaýtjak şeýle aýdýar. Hemme adamlara gün aşakdan dogup gaýtjak. Fedalike kawli taala Allah Taala ştada sureýe Ýasinde şu gürrüň aýdypdyr. We şemsu tejri li mustaqarrin laha gün barýar öz karargahyna garşy diýýär. Ýani Allaha secde etmäne barýar. Kala mustaqiruha tahtal arş. Allah Taala şu günüň de bir karar jaýy bar. Şu öz bar rahim arşyň aşagynda şoň bir secde etýän ýeri bar. Gün hem şeýle garşy barýar diýýär musulmanlar. Yani bir gün boljak, şol gün aşakdan dogjak. Şol pygamber Huda. Aleýhissalatu wessalam aýdypdy. Ondan soňra Deçjalyň hakynda Pygamber Hudaý aleyhissalam gorkuzýar. Imran ibn Huseýn radiyallahu anhu aýtýar, men Pygamber Hudaý aleyhissalam eşitdim, "Ma beýne halky Adam ila kyýamis sa'a amrun akbar min ad-dajjal." Adam ata bilen ta kyýamatyň arasynda her bir fitne ike bolupdyr, ulakan-ulakan jeňler bolupdyr, ulakan-ulakan köştalar bolupdyr, gaty-gaty kynçylyklar, imtihanlar ynsanlaryň başyna gelipdir, hasy imanly adamlaryň. Emma şu ikisiniň arasynda hemmesinden beter kimiň gürrüňi diýdi Pygamberimiz? Şu Deçjalyň gürrüňi. Şu Deçjal gelende şu bir ulakan bir fitne boljak adamlaryň başyna diýdi. Ondan sonra Pygamberimiz şu Deçjaly tanytdy ýaşlar. Deçjal diýenler ne forum? Innallaha la yakhfa alaykum. Allah'ın gudraty hemme ýerde aşikar. Innallaha taala leysa bi'awar we innal mesihad deccal a'war aynul yumna diýipdir. Ha, Deçjal diýdi Pygamberimiz, Deçjal kör diýdi. Mesih Deccal diýenleri, şu Deccal diýenler kör. Ne forum kör? Aynul yumna kana aynuhu aynabetun tafiye. Sag gözi eýni bir şu düwüp duran engur ýaly kör boljak, şeýle daşyny çykyp duran we düwüp duran enguryň dänesi ýaly şofaryň daşyny gözli çykyp durjak diýdi. Şofaryň bir adam boljak. Ondan ýaňky e, türkmençiligiň arasynda o ýan bir ýan siz eşitýänsiňiz, Deccal ýeri telewizion ýeri-de. Deccal telewizion ne? Telewizion ýöne şoň bernamalaryny, zatlaryny adamlaryň arasynda fesadyň ýaýramaklygyna ulakan bir sebäbiň biri. Telewizionyň özi haram däl, kompýuteriň özi haram däl. Ýöne şondan görünýän bernamalar şu wagt ekseren şu deçjalyň, kafiriň, şeýtanlyň söýýän zady. Onça taýdan şony heweren gaty öýde näme etmek gerek? Kontrol etmeklik gerek musulman dogan. Deçjal bir adam ol. O telewizion ne? Ýa mahwara de, ýa ýene bir zat de. Ýa hiç bir zatlar de. Bir ynsan ki, eýni bir ýalak ynsan, saçy bar, dady bar, alana hem öwde şoň maly gürrüň geler, bir gözi kör diýdi. Om Hazret Huzeyfe radıyallahu anhu Peygamber Huda aleyhisselamyň razdary aýtdy diýär ki, inne deccale yahruju we inne ma'ahu ma we naran fa amma allazi yarahu nas ma ol deccal çykjak bir ynsan şo. Oň ýanyna suw boljak, ot boljak diýipdir. Näme formdapdyr Allah bilýär. Pygamberimiz näme diýýär? Adamlaň suw diýýäni ot, ot diýýän suw diýipdir. Şoň ýanynda bir sürü teşkilatlar boljak, bir sürü nirular boljak, bir sürü barahim bir amadagiler boljak, bir sürü teçhizatlar boljak. Şu näme suw diýip durany ot diýýär şoň. Adamlaň gözüne suw görünýär. We ot diýip durany adamlaň gözüne diýýär, ot görünýär, emma hakykatynda näme diýýär? Şo sowjak suw diýipdir. Onsoň ştaýy pygamberimiz nesihat beripdir. Femen edreke zalika minkum. Eger bir wagtda birden biriň şu deçjala satyşarsaňyz, o sizi gorkuzar. Seni onda oda gojak diýer, şonda gorkma diýipdir şonda. Fel yaqafillezi yarahu naran. Fe innehu ma'un azbun tayyibun. Men eger maňa iman getirmeseň, sen oda gojak diýer, okla oklasyn. Öldürdin, okladym oda. Öldürmänjek. Şo näme? Bir arassaja suw, şol şo suw diýipdir. Şondan gorkmaň diýipdir. Şu ot bolup durandan diýipdir. Ondan soň aýdypdyr ki, Inne dejjal memsuhul aýn, bir gözi mesh kör bolugly, aleýha zafratun galizatun, dyrnaklary hewere galyň boljak, mektuben beýne aýneýhi, iki gözüniň arasyna ýazygly kafir diýip ýazygly. Iki gözüniň arasyna Kafir diýip ýazygly, ýakrahu kullu mu'minin. Her bir imanly erkek zenan şony okyp biljek, çe sawady bolsun, çe sawady bolmasyn, şeýle bir ynsan. A'warul aýn el ýusra sag gözi kör, jöffali şa'r diýip, jöffali şa'r saçy zady beter diýe gür boljak diýipdir. Hudaý saklasyn. Ozam şol şeýle bir mahlugy şol ynsany ki, şu suratynda bar ahim şony Pygamber Huda aleyhisselam şony tarif edipdir. Başda bir uzak hadis bar ýene. Men bir tekerini aýdaýyn. Wagt uzak. Nawas ibn Seman radıyallahu anhu rawi hadisde Sahih Tirmiziň hadisi. Pygamber Huda aleyhisselam bir gün bize Deccaldan gürrüň berdi diýip. Oňa aýtdy diýýär, Iýahruj we ana fikum fe ana hajijuhu dunakum. Eger şo men bar wagtym Deçjal çyksa, men siziň öňüňizde özüm şoň mukabylynda duraryn. Emma we iýahruj we lestu fikum. O eger men eger şu Deçjal çykyp-da, men siziň araňyzda bolmasam, onda her kim özi özüne gaýym bolsun. Wallahu halifeti ala kulli muslimin. Allah Taala meniň ýerime her bir imanly adama kömek berjek. Innehu şabbun, jawan şo diýýär. Katatun, taşlar zatlary gür boljak, aýnuhu tafiýe, bir gözi çişip du, kennehu eşbehe bi Abdul Uzza bin Katan. Bir adam barmyş şo zamanda, Abdul Uzza diýen adam, şoňa beter meňzeş, femen edrekehu minkum felyakra aleyhi fewatiha suretel Kehf. Eger bir wagtda. Şoň göräseňiz, sataşsaňyz näme? Sure-i Kehfiň awwalky aýatlaryny bir ýerde okydym, o awwalky on aýatyny. Wallahu alem, şu awwalky aýatlaryny okyň şoň öwünde, fe innehu jiwarukum min fitnetihi diýipdir. Şol sizi hefazat etjek. Şoň bereketini Allah hefazat etjek. Awwelin aýy haýy Sure-i Kehf eger okulsa. Ondan sonra diýdi Pygamberimiz, Innehu harijun halla beýne Şam wal Arak. Arak bilen Şamyň arasyndan çykjak. Şu Arak şu Arak, Şamdaki şu Suriýe, şu ikisiniň arasyndan çykjak. Faatin ýeminen we atin şimalen saga, sola, hewolan gaty gitjek. Pygamberimiz tada gaýgy edip aýdypdyr, Ýa ibadallah, fasbutu. Eý Allahnyň bendeleri, gaýym duruň şonda diýipdir. O soradyk diýýär, ýa Resulallah, Wa ma lubtu fil ard. Deçjal şeýle bir janawar, şeýle bir ynsan, şeýle wehşetnak zat, nagadar ýeriň ýüzünde galjak diýdi. Deçjal nagadar ýeriň ýüzünde galjak. Onda erbauna ýewmen, 40 gün ýeriň ýüzünde boljak. Emma 40 günlük näce? Ýewmen kesenetin, bir güni bir ýyl ýalak boljak, awal başdan bir güni, bir ýyl ýalak. We bir gün ikilenji güni bir aý ýalak boljak. O bir güni jumga ýalak, ýedi gün ýalak. We sair aýýamihi ke aýýamikum. Başga günleri siziň atdy günleriňiz ýalak boljak. Sahabalar pyýadan gorkuzypdy. Sahabalar sa nämeden gorkýar bilýäňmi? Olar namaza gaýgatdyrlar şonda. Ýa Resulallah bir ýyly bir gün bir güni bir ýyl ýalak bolsa diýipdir. Namaz näce okymaly diýipdir. Onda ýa Resulallah, Fezalikal ýewmul lezi kesenetin eyekfina fi salatu ýewmin. O şo gün bir güni bir ýyl ýalak bolsa diýipdir. O şo bir günde birçe namaz okydak bolarmy? Onda ýok beýle däl diýipdir. Akdiru lehu kadrahu. Endada tutuň diýipdir. Yani, sagat bilen bir endada tutmaly şoňa eýni şo bäş wagt namazy jaýyna jaýyna getirmeli diýipdir. Ondan biz soradyk diýýär, ýa Resulallah, "Wa ma isla'uhu fil ard?" Ýeriň ýüzüne saga, sola, hewara gaty gitjek diýip aýtdyň. O nä forum gitjek? Onda diýipdi pygamberimiz, eýni bir bulut iki aňyrdan ýagyn gelýär, ýagyn alyp gelýär. Aňyrdan-da ýelli yzyna düşüp gelýär. Nä forum gübürdiklep bulut gaýtýar, ahyr gübürdiklep. Şon ýalak bara hem gaty geljek, feýati alal kawm feýed'uhum feýu'minuna bihi. Onam şu ewde bir näçe däne gowma sataşýar, bir iki däne gowma sataşýar, bir adama sataşýar, bir gowma dawat berýär. Siz maňa iman getiriň diýip. Bir güruhlar iman getirýär, bir güruhlar iman getirmeýär. Inşallah Allah Taala towfik berse, o galan gürrüňi inşallah indiki jelesede juma gün inşallah Taala aýdar. Wassalamu aleýkum we rahmetullah.